İki taraplayın parlamentary hyzmatdaşlygynyň geljekki mümkinçilikleri ugurdaş komitetleriň arasynaky gatnaşyklar kanun çykarjylyk ulgamyna tejribeleriň alşylmagyny ýeňeltmek meseleleri duşuň esasyndydy. Bellenşýärde Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň döwlet başdanlarynyň tagallarlaryny netijesinde strategik hyzmatdaş bolup durýan ýurtlarymyň arasynaky gatnaşyklar işçiň ösürlýär. Netijeli hyzmatdaşlyk üçin şol sana parlamentariýlaryň ugur boýunça täze mümkinçilikler açylýar. Şunda köp taraplaryň görnüşde şol sana garaşy döwletleriň arkalyşyklarynyň parlamentary assambleýasynyň çäklerine hyzmatdaşlygyň üstünlikli ösürlýärligi bellenildi. Şunun bilen baglanykda 2020-nji ýylyň maýyna Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumy we zenanlaryň dialogy möhüm wakalaryň biri boldy. Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnagynyň Federasiýa Geňeşiniň başlygynyň ornmasary Russiýanyň Türkmenistan bilen däp bolan dostlukly, hoşnutly goňşuluk gatnaşyklaryna ygyrarlydygyny bellädi. Hemde ýokary derejede gazanylan alalyşyklaryň durmuşa geçirişini hukuk daýdan öpüş etmek üçin ähli zerur çärelerini görülýänini aýtdy. Şunun bilen baglykda parlamentary gatnaşyklary mundan meýlekde işleňleşdirmeň möhüm ähmiýetine ün çekildi. Munyň özü Russiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleri tarapyndan 2020-nji ýylyň iýunyna gol çekilen strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak hakynaky jarnamada bellenen esasy wezifeleriň biridir. Duşun barşynda mihman merli parlamentiň düzümi hemde alp barýan işi bilen tanışdyrly. Soňky ýyllarda hormat prezidenti bilen başdanlygyna durmuşa geçirilýän täzeçil özgertmelere itergi berýän birnäçe möhüm kanunlar we kadalaşdyrjy hukuknamalar işlenip taýýarlandy we kabul edildi. Sewda ykdysadatnaşyklar iler tutulýan ugurlaryň bir hökmüne kesitlendi. Şunun bilen baglykda Russiýanyň Türkmenistanyň iň iri sewda hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanlygy bellendi. Ykdysady hyzmatdaşlyk diňe bir energetika podogyna däl, eýsem senagat ulag disgalaryň gurulşygy we beýlek ulgamlarda da okun ösürlýär. Türkmen öz gatnaşyklarynyň esasy ugurlarynyň biri medeni insan-perwer ulgamdaky bilelikdäki işler bolup durýar. Bilim, medeniýet, saglyk goraş we sport ulgamlaryna netijeli gatnaşyklar ilkinjileriň hatyryna bellendi. Duşun ahyrına Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnanyň Federasiýa Geňeşiniň başlygynyň ornmasary, parakaçylyk, dostluk we hyzmatdaşlyk ýüreglerini Russiýa bilen Türkmenistanyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegine agtybarly binýat bolup durýanlygyny belledi.